Esgerlik ýyllarymda ulaljyranlyk bilen ylgaşlap ýören garynjalar kän synladym. Bir çöp göterip barýan garynja bilen güýmendim bir gezek. Ýoluny kesdim. Öňüne kesek goýdum. Ýarym sagatlap päselçilikleriň üstünden, sagyndan, çepinden geçmäge jan edýärdi. Meni duýgulandyran ýeri her sapar päselçiliklerden geçen soň derrew ýarym metr golaýyndaky heňine tarap ylgamagydy. Garynjany alyp uzaklara taşladym. Sähel alňasan soň derrew ýene heňine tarap urup ýardy. Elimdäki çöp aldym. Ýene tutdy. Ýene aldym. Ýene tutdy. Soň elimdäki çöp alyp uzaklara zyňdym. Sähelçe wagt aljyrap durdyl-ki, soň başga bir çöpüň gözlegine çykdy. Tapdy. Ýene öýüne tarap ylgaşlady. Ynha maksada okgunlylyk, ynha gojur, ynha gaýrat. Men biçare garynjaça bolup bilmedim.